aşağı çıktım. Baryan yedim ha. O baryan. Karışık işte gelirken bir yere çakıştı bilýän näme bolandy? Dinleýän mi seni? O dinleyen. Bir Sen ýa saparmen şey hiç dinleýän o. Şurenkinden fat beraň. Doğan men gelecek bolýarmy? Geýeňden meni ýamalym. Sigin gitmezler, nahar böyle giderler, de iyi istatlı olayım. Baryan işten ýa-da öýlen. Çaydım yaptı benim bolsaň olacak. Salam, bugün odanos. Sağ olasın. Başlayan hamına düğül önürlün önünden sana var. Bulun täze önürlün önür. Şulara da ödümüz gödük sürüyor da başlık. Nur ýagdy. Sen gaýdy ber. Ödüm sagrar. Böyle başlık. Salam aleyküm. Salam aleikum menze. Men siziň ýanyňyzda bir haýyş bilen geldim. Aýdyň menze. Näme hyzmat? Men oglum iş gözläp berdi bolyn. Eger boş iş orlaňyz bar bolsa, kömek edäňiz diýip geldim. Ha. Bolýar menze. Gelsin oglunyň başarmagyna gara iş ornamyny ködürler. Taňyr ýarkasynyjy. Oglum gady heder tallar. Hedrat aly. Men bir zaman belli alyp galaýyn. Topman kömek eder. Hedrat. Düşündüm. Näserak mukdarda gerek bolsa işgärler üçin ederler. Böyle sağ olun. Sizem sağamancı işler. Gel. Başlık mümkün mü? Gel. Bir oğlan iş torak gelipdir olin. Sağır tamam. Sağır gelsin. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Men iş gözläp gelipdim. Eger boş iş ornaňyz bar bolsa, Yeke zaman. Ha, ine tattım. Sen hidrat hal bolmaly. hawa. Düğün men ýanyma ezeňden melk kiripdi. Men siz ýalňyşçan olaýman. Men ejen 5 ýyl mundan aradan çykypdy. Sen hidrat hallamy? Hawa. Nur ýagdy. Men ýanyma gelip git. Dinleyemez. Nur ýagdy. Şuluglaryň ady hidrat aly. İşlenip etmeli. Düşündüm. Böyle başlık. Yorum. Taňyr ýarkasyny başlyk. Böyle şogly bolsun. Ey Allah'ım, bu var kudret. Ecirli gündendir, eceli günler. Ecirler ecizdir, ezendirke. Elizan, ecelen kadrın bilelik. Ece arkasından deren şiirkek. Hakkımızın ödümür. Sağalan başımdan ayrılsanız bana gerekmeye işin yandırmış. Himayetkar, ıgtibarlı emlak.
gelir bolay. Bu tırnaklan bilen men sizin kirinizi yumarına. Ağay sıpaturan. Neme sirtyan. Men seni görýän bolay. Şeyle bolýanna. Sıpaturan. Saçlana terek hüjürdüp gelişine gelip sen möýalak bolup ağla verir. Inte ağlarsın sen. Vah, sana bileydi. Kovdurmuş yoktur. Seni kovsun, başın alıp gitmem uğruna çık. Şöyle men sana ne haber vereyim? Sebebi. Bunlardan bakmak gerekir. Senin böyle çağıran sen. Sen! Ay kakası. Sen yeteğimi bilýänmi? Kakası. Arman! Uf diýerler. Kino gıdık kılca yerine kepde Beýmurat diýerler. Kino idini goýjak ýöne kanal rekomendasiýadan aýrylan sebäpli şu videony 5 dan dostlardan paýlaşýaňyz. Mana goşulýaňyz, paçsat edýäňiz, like batan, repost edýäňiz, 5 dostlardan paýlaşýaňyz. Şu videony 1 milyon prosmotr aldyry, izinden öwey ece part 12-ni 3 minutla goýýar. Eynim, gelen barman berk. Waalaikumsalam ağam. Anlat benim. Näle? Vallahi, Men gıssa olarak der o 4 çeker. Şal çek koyarım sen inim. Ağamcan şu müşterim gıssa gılla. Diyim, men bilem o gıssa olidime. Çoluğunu kessesin bereyin yönü. Geleni mi? Hani? Bir masa şöyle seninle düşünüp bolan ok. Gel hani? Emerdan can bala gıssa. Ora gepese de düşünen ağay. Kullu zolok hiç bolya şunu uğradallayın. Hani inim, razılaştın. Hava ağamcan daqıp berýär arkayn bolayam. Onu gayret edersen. Man gıssa oli çıktı. Bollu bollam şu maşinada şu haydadan oýapsın. Men bilem o kayıp teker go bolsa ödüm şondan oýarsın. Bollu bollam arkayn bolam. Olar sağlığınız olsun. Baram sağlığına. Ya bismillah. Bah, varsa etkatına ma koyup duralım. İşte kısalıp koyayım la. İllerine. Hani nim dinlediniz mi? Hava ağamcan dinlenir. Bolya. 4 tekerlim täze koýdygam. Barsa kamal trol içeride durunur o. Ağam son barda çoğunda salandım. Bolya annem. Sağlığınız olsun. Sana alkasın. Baram sağamanca. Nesip etsin. Sağ ol. Ulan anlamam ya. Al sağ ol adam. Nerede karan? Inem gelsene verik. Bu ne öyle kullay? Ben size anlanıp gittim ha o. Gelsene verik. Ho ağam ho. Ne de size anlanıp gitseniz. Bak setkamda sağ adım madıgım matakal. Nerede ol? Ağam bilem ok men şonu alıp gün barda çoğunda. Araya başını çağırsana. Var. Ne de adamla anlansan. Yetimi yetur yetibilmesen atur diýilýänler de şol. Assalamu aleyküm. İşgärňizde analyp men maşinymda başlatkam moý gitdim. Onuň içinden gymmat taka sağdym ýa. Bolýarmy bilen geçiş bolýarmy şular. Men ýöri tagynan koýup gidersem bundan işgär bolmada. Men taňa aýda näňerdi. Bilemok şunun içine saat tapılsın gatwurma. Dur. Rahmet konu. Yerdacan 7 ýyldan beri men taňa anan görnä. Hakykatdan alan bolsaň, çağıralla bereli razy edilmişdir. Başlyk men 7 ýyl ber elime 5 ýan halal çörek ýan, halal ýol bilen ýörýän bilýänsmi ony? 7 ýylyň içinde bir gedip şunýalykdan bizde aramyzda bolup geçenler. Bolman soň diýen ýöne näme etdiňdi? Ýa-ni näme diýip çynmy soň diýer. Yo başlyk ben Yo, sen yo, o bilen ok bar. Akşama çenli son tapsaňa razy edip
müşterini razı et. Yoksa da işten boş ver. Bu nähil düşünşmezlik bollay. Allah'dan öňüm habar bere bolayım. Müşteriniň başlygymyň ýüregine diýip we hakykat aýan etip bermäňe. Hay merdanjan, emmede gutardy men. Ağam gynanma. Bir alaç tapylar. Sen sana nanyan, sen halal ulan, halal ekmek çeker. Owa Allah'jan hakykatyň isini açdymmy? Taksam ya ovay gitsan sen. Senki näme aýny? Oýnem. Aleyküm salam. Ýerden bime zaatmaýny bas etkäňden hagadyň meni aýdandyr. Ay daima laynym o. Näýleýim? Ine de men başkasyna töhmet atyp berýän. Özüňkinden çykýar şu zatlary. Ağam ýa-da müşteri elýär. Ya Allah sabır ver. Serdarjan. Oturma. Ağam nämeň näme bolan? Na düşündüm, ok bagışla bolyn wara. Yok yok Serdar sen men bağışla. Hemme zada emni düşündüm. Yalan töhmet atypdyryň üstüne günahym geçirersin de Serdar. Ağam Allah bagışlasın. Biz onuň bennesi. Esasat Allah jana dönen. Hakykaty aýan etdi. Sağ ol Serdar. Ece. Duza kellim, nerede koyuyor? Getir oğlum, bäri koyay. Bu duz näme? Öýde duz ýokmy? Öýde duz bar. Ýa-da şu täze uçup gelen goňşular bizden köplençe zat soraýarlar. Indikilerde arkaýyn çekinmen bizden gapymyz kaksyňlar diýip, menem olardan arasynda zat soraýan. Bu duzam şolardan gelen. Şuna gorpsyň. Benim ýeremde çykan bir ferýan bolýan, radio aýlar pesläp ýaly. Her bir ýagdaýda boşlatmaşy gerekdir.